Uff, bizar boldum, ýetmedikmi? A, otla-da bol, otla-da bu haýran, otla-da. Itiber, itiber, detka, itiber. Benzini gutardy. Ýetip gelýäs, ýetip gelýäs, itiber, jan. Eh, bollo. Şeýdip durmuşa çykmaly bolsa, men-ä çykjak gäleý. Sen pökgüje itiber. Men itip bilmerin-ä şumat. Bolmadymy? Otlap bir gör ony. Daway, daway, daway. Haýwan! Änewden şutak men itip gelmezdim-ä şuny otlanýan bolsa. Prosti, ptiçkam, bagyşla meni. Dydy duran eken-ä, nede goýup otlamaly men bilemok-a, bagyşla meni. Indi şu maşyn ömürlik otlanyp durýar. Ýör, ýör girdik. Men durmuşa çykjak bolýarmy, bolýan-da. Şuny bir özüm saýlaýan. Hiç hili yk-pyk gerek däl. Bolýa, bolýa, sen gidiber. Salowmaleýkim. Ýaş gatynjalar edýän. Sen dost rekordy döwdüň. Nädip? Aljak bolýan gyzyňa maşyn tekletdiňmi? Hä? Prosto sekret. Öýlenýänçäm horlandyrjak bolýan-da. Şu haýwanyň puly bir barmy kagy? Ew! Puluň bir barmy seň? Pulum bolmasa gelmerin-ä. Pul bolmasa toý etmez-ä. Bu nämesini çişýägaý bu? Islendik razmer bardyr. Näme bar? Çyndanam näme bar? Razmer. Telewizoryň razmerleri. Ptiçkam, saýla, islän telewizoryň, islän komnatyňy. Puluň barmy seň? Bolmasa gelmerin-ä, ýör. Bolmasa toý etmez-ä. Öläýdiň-ow, senem şo bir zadyňy gaýtalap. Eşidýäňizmi, kir! Maşynlarymyzam bardyr. Kir maşynam bar diýýär. Görüň, görüň. Alýas. Göwnüme ýaraňok. Alýasmy? Alýas. Koneşno alýas soraýaňam men. Bolýa, bolýa, alýas. Iki sany. Bolýa diýdä iki sany. Alyp dur-a. Onda iki sany kir maşyn, soň yky-pyky bolmasyn. Eşidýäňmi, 250 kilo et. Sygýandyr şu holodilnigimize. 250 kilo et sygýar. Aý, nätdiň? Ýaman gowy holodilnik. Ha, şu soňky çykanyňyzmy? Soňky çykanlar. Daşyndan içem görünýär. Mesele ýok. Daşyndanam görüp bilýäňiz içini. Alýas. Salam. Eşidýäňmi ütükler? Şuňka bollo winno. Görnüşleri kändir bizde. Biziň ütüklerimiziň görnüşleri, reňklerine çenli, uly, kiçi, daýaw, semiz, hor, her hili bardyr. Gaty kän, reňklerine çenli kändir. Serediberiň, serediberiň. Alýas. Mujik. Alýas diýdä. Gyz samsyk puluň bir wam bir giden zada aldyrdyň welin bäri ýene masgara bolaýmaly kassa baryp. Alada etme ptiçka. Eşitýäňmi ýüzük gazan. Almadyňyz. Olam bar bizde. Ýöne galan zat aldyňyz nesip etsin. Siz alada etmäň, pul nämä gerek? Bizde Tehnomekanda on iki aýdan 36 aýa çenli garaşanam bar. Ýöne pul, pul, pul diýip dursuňyz. Pul gerek däl. Puluňyz bar bolsa-da, nagt ýaş gatynçalara 15 prosent skidka bar. Nagt alýaňyzmy? Ýok, garaşaryny alýas. Şuny halamadym ýöne. Hala, hala. Entek telefonam almaly garaşaryna. Telefonam alýas. Alyň, alyň. Tutuş magazyny alyň. Näme, bizden gidýärmi? Gitse, Tehnomekandan gidýär. Mirsekiz Tehnomekan. Geliň, gujak açyk garaşar.